Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 24-nji ýuny, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadak studiodan men, Ýogşan Anna Urban alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna Türkmen raýatynyň Türkiýede 110 agyr jenaýaty, 4 ýylleşini, bir erkek we 3 aýaly öldürşi, şeýle-de onuň öz edeni işine ökünmeýänligi barada beren habarlarymyz iň köp okalanlaryň başyny çekýär. Azatlygyň seçmesiniň maglumatlary esasynda $7.000 goşun gurulugy üçin yer saýlap bolýanlygy barada beren habarymyz hem iň köp okalanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de 5-nji günnäki görkezlere görä sahypamyzda Türkmenistanyny kart paýlaşma hyzmatlary arkaly tomaşa edilýän emelik hemra TV kanallary petiklenni. Russiýanyň garamagyndaky Xarubulok bir tarap Türkmenistany Owgansan boýunça hyzmatdaşlyga çagyrýar diýen atlan çap edilen habarlarymyz köp okalypdyr. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zeminiň leýärsiňiz. Türkmenistan ýurtda azyk kopsuzlygyny üpçün edenligini aýdýar. Emma ýurt içinden gelýän habarlar çörek meselesiniň saklanyp galýanlygyny, ýylar arasyndaky sosial deňsizligiň ulalmasy kiçelmeýänligini işaret edýär. Azatlygyň bu meseleler barada yerli resmiler bilen habarlaşmak, gytçylyga sebäp bolýan meseleleri yerine barlamakka öwrenmek üçin edýän tagarlalary netije bermeýär. Temany kardeşim Merdan Sariýew dowam etdirýär. Türkmenistanyň durly künjeklerinde, sol sandy iri şäherlerinde çörek we un gytçylygy ýitileşýär. Söwdegärler ýurtdaky dowam edýän galla orogynyň arasynda ammarlardaky unyň azalandygyny aýdýarlar. Häkimetleriň oňoýly çözük tüdürlemeýändigi sebäpli gytçylyk ýagdaýynda hujuluklar gidilin çörek biserip, hususiýetçileriň üstü bilen onu bazarlarda yerleýärler. Şu aýdan bäri Aşgabatyň we Ahalyň guriýlatly tebitleriniň sol sandy Qaky şäheriniň döwlet dukanlarynda degislilikde ardan bahadan satylýan çörek tapdyrman başlady. Kakanyň döwlet dukanlarynda kiçik öwrümli çörek 70 teňeden ulusy hem 2 manatdan satylýar, emma bugünler ony aljak gumanaň ýok. Indi ýylat adam başyna 3den artyk berilmeýän çöregi satyn alyp bilmek üçin gece saat 12-den başlap nowat tutýar. Emma dukan açylan wadyna gyt çörek nowatdaky ähli adama ýetmän tiz wagtda gutarýar. Diýip Qakyly ýaşaýjylaryň biri 23-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Mundan Aşgabatdaky habarçymyz çörek almak dileýän adamlaryň uly nowatlaryny paýtagtyň döwlet dukanlarynda hem tinlasa bolýandygyny gurrun beripdi. Çörek satyn almak basartda da adamlar onuň pis hili undan bisirilendigini, ýyflydygyny, hatda kä halatlarda içindel mörmöjekleriň hem çykýandygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýurtda 6 ýyl töwerek dowam edýän agyr ykdysady krizisi boýun almaýşy ýaly soňky günler döwlet dukanlarynda hasym gytgaryda öwrülen çöregiň azalmagy boýunça hem düşündüris bermeýärler. Emma habarçylarymyz bilen anonim gurulşan söwdegärler ýitilesen çörek gytçylygyny ammarlarda yerli unyň azalmagy bilen düşündirýärler. Häzir ýurtda galla orogy dowam etdirilýär. Bu ýyl 1.400.000 tonna buğday hasylyny almak gözüňinde tutulýar. Emma häkimetleriň buğday planynyň dogly ýerine ýetirilendigi hakyndaky uzalky beýanatlaryna garamazdan ýurtda unyň we çöregiň gytçylygy ýyllar boýu aradan aýrylmaýar. Bu ýagdaýlaryň arasynda ykdysady krizis sebäpli gurupdan düşen hojuluklar mümkin gazanç seçmesi hökmünde gidilin çörek biserip onu ýylata hüdürläp başladylar. Soňky aýdan bäri 20.000 töweregi ýylatly Qaky şäherindäki hojuluklaryň ensemesi jaýlarynyň arka howlusynda tamdyr dikip häkimetlerden ogurynça köp mukdarda çörek bisirýärler. Biz tanış tapıp üstüne pul berip 50 kilogramlyk bir halda yerli uny 500 manada satyn alýarys we ondan tamdyrda çörek ýapýarys. Çöregi soňra hususy söwdegärlere paýlaýarys. Ol bazarda 5 manatdan bahalanýar. Diýip hususy ýagdaýda çörek bisirýän Qakyly ýaşaýjylaryň biri bellidi. Ýöne ol habarçymyzyň gytçylyk ýagdaýynda haltalap uny satyn almagynyň ýollary galy berse-de degisli gözükçülük we barlyk bolmazdan ýymit önümleriniň ýylaty ýerlenmegi boýunça soraglaryna göni jogap bermedi. Ol muny ýurtdaky dowam edýän agyr ykdysady ýagdaýlar bilen delillendirmäge tinançdy.
Hawa biz para berip uny satyn alýarys, çöregi hem häkimetlerden gizliň bişirýäris. Alýan ujypsyz girdejimize salgyt hem tölemýäris. Biz hem munyň beýle bolmaly däldigine düşünýäris, emma biziň başga ilajymyz galmady. İş ýok, gytçylyk we gymmatçylyk. Häkimetlerden hem hiç hili goldaw ýok. Biz hem gün gözeranymyzyň aladasyny etmeli, çağalarymyzy imitlendirmeli. Diýip habarçymyzyň söhbetdesi sözüne guşdy. Türkmenistanda raýatlar indi ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklardan ejer çekýär. Bazarlarda dowam edýän gymmatçylyk, raýatlaryň zähmet haklarynyň bazar sebedine gabat gelmezligi, valyutanyň gara bazar bahasynyň resmi alys-salys kursundan 5-6 isse ýokarda galmagy, galy berside hökümet tarapyndan resmi derejede boyun alınmaýan, ýöne giň ýaýran işsizlik raýatlaryň güzeran şertlerine zarba urýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Türkmenistanyny çörekden soňky mesele megerem durmuşyň barha gymmatlama bilen mellek geri jaý edilmek kynçylyklary bilen bagly. Ýurdun şäherlerine urlayan jaýlaryň sanynyň görnetini köpelendigine garamazdan ýaşaýyş şaýyny edinmekkä jaý şertlerini goglandyrmak köp adamy başartmaýar. Emma ýurtda ilatyň garyplyk derejesi, jaý, mellek ýa öýsüzlik problemleri hakynda anyk maglumatlar almak mümkinçiligi döremeýär. Bu temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Yaşayan köni jaýymyzyň üçegi islendik wagty 3 çağamyň adamymyň we meniň üstüme gaçyp biler. Häkimetler jaý sorap ýazýan ardalarymyza oňyn jogap bermeýärler diýip marly ene aýtdy. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçysy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň fonunda ilat arasynda ýaşaýyş jaý meselesiniň ýitileşýändigini aýdýar. Ol krizisiň getiren çökünligine sebäp bolup, öýsiz galan adamlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar öz hal ýagdaýlarynyň ýyl-ýyldan kynlaşýandygyny gurrun berdiler. Azatlyk şol adamlaryň biriniň başdan geçirenleriniň kyssasyny size ýetirýär. Bellesek söhbetdeşimiziň hakyky ady, ýaşaýan ýeri we beýleki maglumatlary habarçymyzda bolsa-da olar howpsuzlyk aladalary sebäpli aýan edilmeýär. Garow etrawynyň ýaşaýjysy Mehri Gelneje, onuň adamsy we 3 çagasy 1959-njy ýylda çagalar bakçasy hökmünde gurulan 2 otogly jaýda ýaşaýar. Mehri Gelneje ve onun maşgalasy köne we tekniki taýdan hoply hasaplanyp, onlarça ýyl ozal ulanışdan çykarlan bu jaýa 8 ýyl ozal göçüp barýarlar. Adamym we men iş tapman soň bu köne ulanışdan galan jaýda ýaşamaga mejbur bolduk. Iki otogyň birinde ýatyp turýarys, nahar bişirýärys, çaý demleýärys, ähli egneşiklerimizi, okara çanaklarymyzy, düşeklerimizi ýuýarys. Beýlekisinde özümiz ýuwunma üçin hammam etmeli bolduk. Diýip Mehri Gelneje aýtdy. Ol jaýyň diwarlarynyň gopup durandygyny, hajathananyň ýuwunma üçin niýetlenen hammamyň we aşpethananyň ýokdugyny aýdyp, onuň juda gözgüni ýagdaýdadygyny hem belledi. Gyşyna ýagdaý hasta kyn bolýar, sebäbi jaýda ýyladyş ulgam hem ýok. Öýüň içinde gyşky galyň eşiklerimiz bilen oturýarys. Hemmämiz bir elektrik pejiň daşyna üýşüp gyşymyzy geçirýäris. Otoglaryň içinde juda çyg, gyşyna üçekden ýagyş hem geçýär. Şeýle-de üçegiň ýagdaý juda yaramazlygy sebäpli ol 3 çağamyň adamymyň we meniň üstüme islendik wagty gaçyp biler diýip ol belledi. Mehri Gelneje mundan 2 ýyl ozal häkimlige arda bilen ýüz tutandygyny, onda bir otogda 5 adam bolup ýaşaýandyklaryny, adamsynyň we özüniň işsizdigini, gündelik işlerde ujypsyz möçürde girdijileriniň bardygyny beýan edip, özlerine jaý edinmäge kömek etmegi haýyş edipdir. Ardamyzda adamymyň zirdi bil çerekleriniň plasmasy, kagyz we alümin gaplaryny ýygnap satýandygyny, özümiň kärinde ýerlerinde zähmet çekýändigimi hem beýan etdik. Biz boş mellek berseňiz hem razy diýip haýyş etdik. Ýöne häkimligiň işgärleri bize köne bolsa-da ýaşamaga yer berilenine şükür edip, bu jaýda ýykmaly diýip karara gelsek näme etjek? Pul ýygnanda mellegi özüňiz satyn alyň diýdiler. Şondan soňra hiç ýere arada bilen ýüz tutmadyk. Diýip Mehri Gelneje aýtdy. Ol jaýa göçüp baranlaryndan soň doglan 7 ýaşyndaky iň kiçi çagasynyň demusma keselinden ejir çekýändigini hem belläp, haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda onuň dermanlaryny satyn almaň hem gün saýyn kynlaşýandygyny aýtdy. Türkmen medeniýeti Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynda ägirt uly guruluşyk meýdançasyna öwrüldi. Ýurdun paýtagty we sewitleri tanalma
daşanmaz ýaly özgördi diýip ýurtdaky guruluşlaryň depkinine uly baha berýän reportajlary ýygy-ýygydan köpçülüge ýetirýär. Ýöne habarçylarymyz bu jaýlardan ilatyň aglawa böleginiň satyn alyp bilmeýändigine, ipoteka jaýlaryna nowata durmak üçin de azyndan 30 000 manat para bermelidigine, şeýle-de ipotekanyň belli bir bölegini öňünde nagd bermelidigini hem aýdýarlar. Täze gurulýan jaýlaryň aglawasy boş durýar diýip marly habarçymyz bellidi. Türkmenistanda raýatlaryň ýaşaýyş jaý we mellek yer meseleleri ýyllar boýu çözülmän gelýär. Bu mesele ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň, şeýle-de hyzmatlaryň we haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda hasda ýitileşýär. Adatlyk jaýsyz kösenýän raýatlar we ýurt häkimetleri tarapyndan ilata satylan mellekleriň ýygyny alynmagy ýa-da olaryň çölüň içinden paýlanyp berilmegi, bu ýerlere häkimetler tarapyndan gaz, su, tok we ýol çekilmezligi, şeýle-de ýaşaýyş jaýlarynyň köpçülikligiň ýykylmagy barada mundan ozal hem ençemegede habar beripdi. Gepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanda geçirilýän medeniýet hepdeligine bagyşlanan ýörüýte gepleşik bilen dowam etdirýär. Ödüde bilmen ilim qalap qalar qıç aynabı. Döröjülük işgärleri geçmiş wakalaryna ýa riwayatlary käte öz ugurlaryny aýtmagy ruhsat berilmeýän zatlary aýtmak üçin hem ýürlenip bilýärler we anonimlik şertinde urlaşan bilermeniň pikirçi medeniýet hepdeliginiň ilkinji gününe halka hödürlenen Arkaç operasynyň hakykatda 18-nji asyr wakasyndan söz açmagyna garamazdan onuň awtorlarynyň soňky 10 ýyllarda ýurdundan aýrylan türkmenistanlylaryň şuň hasratyna üns çekjek bolan bolmagy gaty mümkin. Türkmen medeniýetiniň maglumatyna görä 22-nji ýylyna Mawtungul adyndaky milli sadly drama teatrynda görkezlen Arkaç operasynyň librettosi Aýna adly meşhur halk destanynyň esasynda ýazylypdyr. Bilermen bu operanyň ödüni Şahir Garaseytliýew bilen dramaturg Guseyn Muhtarowyň librettosi esasynda döredilen Aýna operasyny hem ýatladanlygyny aýtdy. Aýna operasy türkmen saz sunuwatyna türkmen kompozitor tarapyndan döredilen ilkinji operady. Beýleki operalar başga ýerlik kompozitorlaryň gatnaşmagyna döredilýärdi. Bu operany Daňatar Öwödowyň diňe öz döretdi. Owadan çykyp halar teline gelen we halçy bolan ýaş gyzy barada gurrun berýän eser 1960-njy ýyllaryň ortalaryna çenli ören meşhur boldy diýip bilermen aýtdy. Şeýle dol Ýusup Berdiýewiň Sowet ýyllaryny aýny riwayat esasynda döreden radio ýynynyň Bagşy Bayram Alyasowyň aýdan Arkaç gally Aýnam How aýdymynyň ören meşhur bolanlygyny belledi. Sözüň sunuwatyň güýjüni tonlar bilen ölçäp bolmaýar. Dörejülük adamlarynyň bu riwayaty ýene bir gedek gözlenmegi, oňa şuň kunyň zerurlyklary esasynda çemeleşmegi belki üstünlükli bolandyr. Men onu görmedim. Ýöne bu eser ýurtdaky migrasiýa meselelerine, ýurdundan aýrylan adamlaryň, olaryň ýygyna galanlaryň çekýän agyr hasratyna ünsü çekip biler diýip adynyň aýdylmazlygyny soran bilermen Adatlyk radiosyna aýtdy. Ýügünüm menim ýekduş bilen ança meýle tutawr. Gülüňiň o aşyk bolup şonuny batyrym. Men aglaman neýlerim galdy ýatwatym. Galyp ýewatym bilen Medeniýet hepdeligi her ýylda bolsaýaly, bu ýyl hem adamlara gosmaça is alada baryny döretdi diýip habarçylarymyz habar berýär. Bu ýyl medeniýet hepdeligi has 16-njy iýunda başlandy. Türkmenabatdaky Akyýda geçirilen çärlere medeniýet öýlerinde Seyit Nazar Seydi adyndaky teatrda gurulýan konsertlere, idara kärhanalara salynan salgyt etasynda 10-15 adamdan gatnaşmaly edildi. Olaryň ählisi milli esikleri geyip geldi. Konserte çağırılan büdjet işgärleri 10 manatdan bilet satyn almaly boldy diýip habarçymyz aýtdy. Geçen ýyl marda geçirilen medeniýet hepdeligi dili duzly medeniýet işgäriniň aýtmagyna görä wagtyny ýitirenine gynanýan adamlaryň arasynda
medeniyetsizlik hepdeligi diýip adlandyrylýar. Azatlyň habarçylarynyň gurunda sulan adamlarynyň bir-birinden habarsyz ýagdaýda tasdiklamagyna görä Medeniýetde türkmen medeniyeti hökmünde wagt edilen zatlar köplenç milli geyim iskler, halylar, taçak medeniyeti, aýdym saz, el senedi, atlar, itler barada bolup hudojnikleriň çeken suratlary, täze döredilen sahne eserleri, kinolar, täze kitaplar, goşgy, kıssa eserleri barada ören az yüzley gurrun edilýär. Şu sebäpden soňky 10 ýyllarda edebiýata sunuwata gelip, ol ýady beýleki isi bilen gowy tanalan eserleri barada töwerekleýin gurrun edilýän tanymal ýazyjy sahirler, kinoçular, dramaturglar, aktyorlar, hudojniklar kän bilinmeýär. Türkmen medeniyeti diýilene doğum terpekli ýaşlylar, ak gyňaşly eneler, milli libas giýen gyýdgelinler, ýigitler, toýda baralar hasken öňe çykýar. Emma halk dörüjüligini adyberli şahylarymyzyň eserlerini wagt edilen ruhy gymmatlyklar, dogruçuluk, mertlik, mihmanseýerlik ýaly gylyklarymyz kän ýatlanylmaýar diýip Azatlyň habarçysy bilen anonimlik şertine gürleşen ýerli ýaşaýjy aýtdy. Onuň pikirçe soňky ýyllarda göz görteli ýalan sözlemek, açyk ýaranjaňlyk etmek köp türkmeniň ganyna ornaşdy. Häzirki türkmenleriň köpesi gylyk häsiýetler taýdan 2-nji jahan uruşy ýyllaryna türkmenlere hatda 1980-nji ýyllarda türkmenlere hem kän meňdemeýärler. Bu medeniýetlik däl, nire baksaň ýaranjaňlyk, ýöneköý işgärler başlyklar özlerinden ýokardaky ýol başlary ýaranjaňlyk edýär. Bar bolan meseleler barada açyk gurrun etmekden geçen, olaryň üstüni ýalan söz bilen ýapmak, bastyr ýüstür etmek problemalary boyun almazlyk inni türkmen medeniýetiniň esasyny düzýär diýsek hem bolar. Inni türkmen diýilende prezidenti egilip salam berýän ministrler, häkimler göz öňüne gelýär diýip radionuň söhbetde aýtdy. Habarçylarymyz bilen gürleşen ýaşaýjylaryň biri ýyl içinde hakykatdan medeniýetli, sahawatly, mätäç adamlara kömek edip gelýän telekeçleriň hem az däldigini, ýöne soňky ýyllarda mümkinçiligiň bolup goly ýuwky maşgalalara kömek etmegiň hem gaty kynlaşan ony gurrun berdi. Gariplara kömek edýän türkmen telekeçleri bar, ýöne olar öz atlarynyň bilinmeginden gorkýarlar. Sebäbi sadaka berip başlasaň, seniň pulun kän ýarly diýip derrew soraga çekip çagyryp başlaýarlar. Onsoň mätäç adamlara berjek haýyr sahawat kömegini organ işgärlerine bermeli bolýarsyň diýip adynyň aýdylmalygyny soran raýat aýtdy. Onuň pikirçe Türkmenistanda bolýan zatlary bilmek, olaryň sebäplerini düşünmek gaty kyn, ýöne daşary ýurt mediasyna çykýan zatlar adamlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklaryny belli bir derejede görkezýär. Bu ýalançylaryň, ýallaklaryň döwri, ol ünni Türkmenistana bir näçe ýyl bäri dowam edýär diýip bir-birinden habarsyz söhbetdeşlerimiz jemgyýetde emele gelen ýagdaý barada şol bir pikir netijeleri öňe sürdiler. Şeýle-de söhbetdeşlerimiz paraxorlugyň Türkmen jemgyýetini uly orun tutýanyny, munyň hemmeleri hatda çağalara çenli bellidigini, emma edebiýatda sunugatda bu problemanyň kän gozgulmaýanyny aýtdylar. Paraxorluk Türkmen jemgyýetine eşekli ýa atly däl daşary ýurt maşynlaryny minip girdi diýip söhbetdeşlerimiziň biri alym berimiň hemişe bolanyny, emma onuň häzir jemgyýetiň medeni derejesini, ahlak gymmatlyklaryny barha kän peseltmeginden alada galýanyny aýtdy. Sowet döwründe milisiýa saglyk işgärlerine para berilirdi. Uly okuwa girmek üçin para berilirdi. Käbir düşüwüntli işleriň parasy bar diýip eşidirdik, emma inni çağı doglandan tä ölýänçe diýen ýaly ähli ýerde para berim peşkeş meselesi var. Hassahana çağlar bagy orta mektepler ýokary okujaý ol ýady beýleki işe girmek, işlemek üçin para bermek türkmeniň däpde suruny öwürlen ýaly boldy. Gynansak da bir wagtlar türkmenine bolanlyk aýdylýan dogruçuluk, gönümellük, merdanalyk, garyba kömek etmek ýaly häsiýetler inni ýat bolup barýar diýip habarçymyz bilen gürleşen raýat aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanda geçirilýän medeniýet kepdeligine bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk bilen pikirini paýlaşan medeniýet wekilleri we büdjet işgärleri öz oýunlaryna dakylýan mezuri meýletin çärelerden halis ýadanlyklaryny, munyň haçan soň geler, öz-özüňi arlamagyň, bagsyz halyňa bagtly bolup oýnamagyň çençaky ýokmu diýýärler. Söwüt paýtagtlaryny we Aşgabatda gerekleşdirilip geçirilýän medeniýet kepdeligi haýsy ýerde geçirilse hökman barmaly, gatnaşmaly bolan soňlar aýdylmagyna görä bu pudogyň işgärleriniň arasynda medeniýet sürgünini ilip hem atlandyrylýar. Adamlaryň görýän görgülerini epkekli howa bilen birlikde çäreleri ýolbaşçylyk edýän adamlaryň gödöklügi,
ellerine gelen pursady çäresiz raýatlary kemsitmek üçin ulanýan häkimiýet wekilleri hassa agraldyar diýip bolýan zatlary gözü bilen gören şaýatlar gurrun berýärler. Bu hili yalan, yasama we mezuri medeniýet diňe häkimiýetlere, döwlet propagandaçylaryna gerek. Olar hakyky medeniýet işgärlerini de ýöneköy adamlara hem gerek däl. Bu çäreler diňe adamlaryň wagtyny urlaýar, goşmaçy dert bolýar. Millete ruhu gollow, medeni körek bermeýär diýip Türkmenbaşynyň folklor toplarynyň tanysçysy adatlygyň yerli habarçysyna aýtdy. Medeniýet hepdeligi diýilýän durşuny gözboýagçylyk çäreler diňe telewizion üçin geçirilýär. Olary ýöneköy raýatlar tomoşaçy hem bolup bilmeýär. Bellinen çäreleri ýokardan edilýän bir talep esasyny geýinen denanlar we erkekler gatnaşdyrylýar. Aýaklary şypykly, eňini ýele solan köneşiklerini geýen adamlar hakyky halk köpçüligi medeni çäreleriň geçirilýän ýerleriniň telewizion üçin ýaly edilýän ýerleriň 1 kilometr goloýuna hem getirilmeýär diýip tansçy hökümetdeşimiz sözüniň üstüne getirdi. Adatlygyň Balkan sewtine kawarçysynyň Türkmenbaşy şäherinde gurulşan 20 çemmesi ýaşaýjysynyň hiç biri 18-35 ýaş aralygyndaky ýaş adamlar medeniýet näme diýilen soraga ýyly jogap berip bilmedi. Meniň gurulşan adamlarymyň aglabasy döwletiň sahnalystyrýan dawarly çärelerine medeniýet diýip düşünýär diýip habarçy aýtdy. Ýaşaýjylaryň käbiri medeniýet sözüniň manysyny şäheriň medeniýet öýü we ruhyýet köşkü bilen baglanystyrsa, ýene bir bölegi eger adam baý ýaşasa, çörek pulu problemi bolmasa, işiginde gowy maşyny, öýünde uly telewizory, elinde gymmat telefonu bolsa, ol medeniýetli adam diýip düşünýändigini aýtdy. Yerli tinçilaryň käbiri bu hili dar garaýşlara Türkmen telewizionyasynda efire berilýän çäre gepleşikleriniň sebäp bolýandygyny aýdýar. Sol bir adamlary öňe çykarýarlar. Täze, talantly adamlar dürä bermeýär. Bu ýagdaý halky Türkmen telewizionyasyndan sowatdy diýip yerli tinçi aýtdy. Radionyň bir söhbetdeşi Sowet döwründen soň täze, ideologiýadan azat, adamzat gymmatlyklaryny eýerýän medeniýet dürär, has erkin ýazyjylar, şahirler, kinoçular peýda bolar diýip garasandygyny, emma medeniýetdäki ýalançylygyň Sowet döwründäkiden hem beter örç alandygyny aýtdy. Halkyň hakyky durmuşy ne teatrdaky sahna eserlerinde, ne metbuatda görkezilýär. İlki Niyazowyň altyn asyry döwründe, soň galkynyş atlandyrılan döwründe adamlar yalan sözden, bir adamyň magtalmagyndan bizar boldular diýip söhbetişimiz aýtdy. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, medeniýet hepdeligi baradaky gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Adatlyk ýurtdaky çäreleri ýygyderli gatnaşýan medeniýet işgärleriniň bir näçesi bilen habarlaşyp, olaryň halk köpçüligi bilen medeniýet wekilleriniň arasynda dören boşluk baradaky pikirlerini soramaga çalışdy. Emma olar bu söhbetdeşlikden boyun gaçyrdylar. Ýagdaý siz hem bilýärsiňiz, biz hem bilýäris. Başga alaç bolsa bu işi etjek ýok diýip olaryň biri ýakyn tanşynyň üstü bilen ýagdaýyny aýtdy. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi hallynyň gurulşýan medeniýet wekilleri hem özleriniň başga alaçlarynyň ýokdugyny aýdypdyrlar. Elbette siz gurulşýansyňyz, menim öz çeşmelerim bilen gurulşýan, tanşlarym bilen gurulşýan, olar alaçsyzlygy bahan edinýärler. Ýöne umuman durmuşda alaçsyz, ýagny çäresiz zat ýok. Hemme zadyň bir çäresi var, ýagdaý bar. Şoň üçin esasy çäre, şu ýerde şol gowşuk medeniýeti döretmezligiň esasy gaçwatalgasy şoňa goşulmazlyk, ýagny döretmezlik. Bizde de şeýlerak döwürler boldy. Umuman tarihte bolup gelýän zat, meselem durgunluluk döwrüne SSR'däki ýazyjylar ýazmagyny goýdular. Uly kompozitorlar eser döretmegini besetdiler. Döretçiligini sakladylar şol adamlar. Ne şol esasy çäre saklamaly, öz döretçiligini saklamaly. Ýa-da bir düýpli zat döretmeli. Ýoksa galan zatdyň ekleniş üçin, wezipe üçin, orden medal üçin bolýar. Ol çäresiz diýmek ýa-da men mejbur edýär diýmeklik. Ol bahana däl. Meselem Niyazow döwrüne, Niyazowyň tüýs arşa göterilýän döwrüne hiç kim gelip maňa sen Niyazow barada eser ýaz diýmedi. Ony diýen oklarym, ony özleri höwesine diýerler.
şol Niyazyň toporuna goşulmak üçin edýärler. Häzirki ýagdaýym şeýle bir azajyk pikir etmeli, oýlanmaly, bir näme gerek şol atlar, näme üçin edilýär. Ýadyma kino filmler suraty düşürýärler. Ol kino islendik zat üçin köp çykdyjy bolýar-da, köp çykdyjy bolýar. Şol çykdyjy näme gerek? Eger ol bir derde yaramasa, ol ýurdun öz şägirinden çykyp bilmese, onu etmek näme gerek? Ine mesele şonno. Bir durmagy başarmaly, bir saklanmagy başarmaly. Bir şeýle ýagdaý hemişe bolup dur, özüm gaýtalanyp gelýär. Egerde ýene-de taryha ýüzlensek, Stalin döwrüni aýdýardylar. Eýsem kim Stalini öwmändirdi? Stalini öwmedik adamlar bar. Gaty köp şeýle adamlar. SSR'de ýaşap. Edil şolar ýaly Niyazow öwmän ýa-da Berdimuhammedow siyaserdary öwmenim ýaşabym bolýa, işläbim bolýa. Bir adamlarda şol mezhep berek, bir öz edýän işini, öz hünerini, Allahyň beren ukybyny ikilik etmän ýaşamagy başarmak gerek. Bir elbette yazı Hudaýberdi Harlynyň pikiri. Maglumat üçin aýdylsa, türkmen diliniň sözlügünde medeniýet, adamzadyň önümçilik, jemgyýetçilik we aň düşünjelik bilen gazanan üstünlükleriniň jemi diýilip düşünülýär. Medeniýetleşmek bolsa, bir näme medeniýetli bolmak, medeniýetlirak bolmak hökmüni düşünülýär. Sözlükde aýdylmagyna görä, medeniýetsiz diýen söz medeni derejesi pes bolan, medeniýeti ýok diýen manyny berýär. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, görnetün yalan sözlemek, wezipeli adamlara yaranjanlyk etmek, yalan şaýat bolmak, ikiyüzlük ýaly yaramaz gylyklar hem medeniýetsizlige girýär. Türkmen medeniýet diýileni radio bilen anonimlik şertinde urlaşan medeniýet işgärlerini düşündirmegine görä, diňe geýmeşikleri, el işlerini, haly palasları, keçeleri, şaý sepleri, toý däplerini bişirilýän tagamlara däl, eýsem halk dörejiligini nakyllarda, dillen dile, elden ele geçip gelen aýdym saatlarda öwüt ünlüw, wagt nesihat edilýän durmuş ýörelgelerini, milletiň asyrlyk ahlak tejribelerini, ruhy gymmatlyklaryna hem nazar aýlamaly. Bu pikiri internetde Göreğli'nin edewatly belligini paýlaşan, emma adyny aýtmadyk türkmen hem tasdikleýär. Ol ilki şeýle ösen kompýuterlaryň zamanasyny ýaşap ýörkak entek tüpüňem atyp görmedik. Peýkam atyp biýli egri gylışlyk eden Göreğliň edew almak mümkinmi diýip soraýar. Ýönel soň gözi oýlan Jygalybegiň ýurduny terk etmezlik, özüňden gaýry namardyň minnetini çekmezlik ýaly pendi nesihatlaryny aň eleginden geçirip iýliň Göreğlisy bilen, Göreğli ýaly edebi miraslary bilen iýil bolanlygyny aýdýar. Jygalybegiň agtygyny aýdýan zatlary ähli il bilen oturmak, bedasyl bilen mehriban bolmalyk, adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan medeniýet işgäriniň sözüne görä, türkmen halkynyň asyrlaryň jümmüşinden gelýän ahlak gymbatlyklaryndan, öz boluşly medeniýetinden habar berýär. Jygalybeg agtygyny tagyn berseň bergin ajy, daýangyn egri gyljy, emma duran gura gajy nahakkan çaljy bolma. Bir garyp aglap duranyny ýanyny gülüji bolma diýär. Türkmen medeniýetinde diýen gowgalyk käsiýetler bize diňe halk dörejiligi arkallar. Eýsem Magtumuli, Molla Nefes, Kemine ýaly şahirlaryň eserleri arkaly hem gelip ýetipdir. Aýdaly Jygalybegden biraz tapagutlykda Magtumuli Praga hem aňyrdan gelýän ruh gymmatlyklary ikrar edip, watany terk edip gidiji bolma. Özüňden eksik bir gaýry namardyň hyzmatyny gulluk ediji bolma diýip ýazypdyr. Şeýle-de Magtumuli kişini kemsitmezligi, adama at takyp gaty söz aýtmazlygy, ýurugy çamana, ýagşyny ýamana satmazlygy pendedipdir. Onuň iň uly pendi yalandan, yalan sözi aýtmakdan, bilip yalan sözlemekden saklanmak bilen bagly. Şahir üçin mertlik, ýyly saçak ýazmak we dogry söz üstünde şirin janyny bermek, köňüllü menmenlikden, mazlumy sütem etmekden saklanmak. Emma synçylar radionyň söhbetdeşleri medeniýet günlerinde de, beýleki günlerde de Magtumulyny, ata-baba gelýän akyl paýkas gymmatlyklaryny ýatlayan adamlaryň Türkmenistanyny barha adalýanlygyny aýdýarlar. Hormatly dinleýijiler, eýsem bu meseleler barada size nähili pikir garaýşlar bar. Tesbir, komment ýazmak mümkinçiliginden peýdalanyp öz pikirleriňizi aýtmaňyzy haýyş edýär. Men aglaman neyleyim
kaldı o vatanım. Kalıp divan senin bileni, halı altaç aynam yok.